Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Wagty tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanışdyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýas. Şuň hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow paýtagtymyzda ähli halk ýowarna atnaşdy. Munyň özi halkymyzyň ruhy dep desurlaryny we gymmatlyklaryny agrarlyk alamatlandyrýar. Şol gymmatlyklaryň hataryny ene toprak, daş gurşaw goramak we ekologiýa arastaçylygyny gazanmak barada kalady. Milli liderimiziň alyp barýan döwlet siýasatyny möhüm iler tutulýan uğurlar bolup durýar. Ýurdumyzyň tokoy zowlaklaryny, dürli baglaryň ekilen ýerlerini olary ýygyk etmek we arastaçylyk, awadanlaşdyryş işleri geçirilýär. Ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyň gün ortasyna Aşgabatyň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sadaşygy emele getiren Arçabil we Çanlybil şaýorlarynyň aralygyndaky bagy bostanlyk döredlen ýere geldi. Mehriban watanymyzyň garaşdyrylygynyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk senesiniň bellenýän ýylyna paýtagtymyzy we ýurdumyzyň sebitlerini, bag nahallarynyň millionlarça diýebini ekmek hemde ulalky ekilen baglary ýygyk etmek işleri bellendi. Bular barada hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň 21-nji maýda geçirilen meclisinde aýdyp, öz ähmetimiz bilen merjen paýtagtymyzy hasy gözel, arasy görnüşe getirmäge her birimiziň goşandymyzy goşmarlygymyzy belledi. Munyň özi ak mermerli paýtagtymyzyň arasaçylyk, awadançyk we ekologiýa derejesiniň ýokarlanmagyna, bayramçyk nasibetli gurulýan şäherleriň netijeli ruh bilen täsiri iyi bolmagyna ähmetlidir. Mehriban arkadaşymyzyň belleşýäli, ählilik ýogarna paýtagtymyzyň ähli ýaşaýjylarynyň, aýratyna ýaşlaryň we mektep okuwçylarynyň işen gatnaşmagy, ýaş nesilleriň watan söýjilik ruhunyň belinde göterilmegini we olara zähmet terbiyesiniň berilmegini şertlendirer. Bugün dünýäniň owudun we ýaşamak üçin amatly şäherleriň gataryna öz orny berkidýän Aşgabat, bagy bosanyň şäher hökümine karar edildi. Ýurdumyzyň baş şäheri we onuň tögerekleri hemişe göw üsýän tokoýluklar bilen gurşaldy. Munyň özi bütün jökleriň ýokary ekologiýa derejesine üpsüne diýär. Mehriban arkadaşymyzyň belleşýäli, ekilen bag nahallaryna agroteng talaplara laýyk derejede ýygyk edilmegi, olaryň sağlaşykly ösüşini we ýurdumyzyň dürli künjeklerini, paýtagtymyň tögereklerini, tokoy zowlaklarynyň, filgiýaklaryň şäherleriniň giňelmegini üpsüne diýär. Häzirki wagtda paýtagtymyň gün orta künjegini, köpetdaň eteklerini, pürlük hemde saýaly agaç nahallaryndan ibarat tokoy zowlaklarynyň şäheri barka giňelýär. Munyň özi bir ýerlerde ösümlik dünýäsini baýlaşdyrýar, hemde arasy howany üpsüne diýär. Bugün ýurdumyzda ekologiýa howpsuzlygynyň putulandyrylmagy ýaly wajyp wezipe üstünlikli çözülýär. Hormatly prezidentimiziň iýlikleri tagallasy netijesinde Mehriban diýarymyzda milli tokoy maksatnamasy üstünlikli durumça geçirilýär. Muňa ýurdumyzyň şäherleriniň hemde owalarynyň tögereklerini, awtolyk we demir ýollaryň orunyna, derýalaryň, akabalaryň kenarlaryna döredilýän göýek zowlaklary şaýatlyk edýär. Diyarımızı gülle besyen mekana öwürmäge gönüktirilen maksatnama hormatly prezidentimiz tarapyndan ýurdumyzy ykdysady we durmuş taýdan durnukly ösdirmegiň usullarynyň biri höküminde kesgitlendi. Ol ýöňdebar tejribe, innowasion tehnologiýalary we köp asyrlyk milli däpleri esaslanýar. Ösüşiň ekologiýa maksatnamasy agyrky netijede adamlaryň durmuş derejesini ajaýyp türkmen tebigaty, ýurdumyzyň daş gurşawy we gülle besmegi bilen sağlaşykly ýokarlandyrmaga gönüktirilenler. Daşky gorşawa aýagly çemeleşmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurydyr. Ýurdumyzda adamlaryň awadan ýaşaýyşynyň möhüm bölekläriniň biri bolup durýan Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan kabul edilen 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň möhüm ugury hökümine ekologiýa ören uly ünserliýär. Bular ilkinji nowatda ýer suw serişlerini erejeli peýdalanmagy, çüllüşmäge garşy göreşmäge, tebigatyň täsin künjeklerini aýagly saklamaga, Hazar dengiziniň gorşawyny hemde biologik köptürligini goramaga we beýleki köpürli möhüm meselelere degişdir. Milli hemde ähli meselelerde ekologiýa howpsuzlygyny üpsün etmek üçin ýurdumyzda milli tokoy maksatnamasy üstünlikli durumça geçirilýär. Häzirki wagtda Aşgabat bagy bostanly şäher hökümine tanalýar. Ýaşyl baglar, daş töwerege salkyn paýlaýan suw çügdürümleri göreniň gözüne okundurýar. Goý saýaly ajaýyp baglar, älim oşar ýaly dürli renkli güller, paýtagtymyň eteklerinden aýrylmaz keşbine urildi. Bugünkü ählilik ýogary ägirt uly çäre bolup, ol Mehriban topragymyza bolan söýgü höküminde bugün tutuş ýurdumyzda ýaýbanlandyryldy. Asyrly çäräniň dowamyna uzal oturdulan agaç nahallaryna ýygyk etmek boýunça çäreler görüldi. Arasaçylyk, awadançylyk işler geçirildi. Çäre gatnaşlaryň arasynda köp sanly ýaşlaryň bolmagy,
Yurdumyzda öýüp gelýän ýaş nesilleriň okuwlaryny zähmet bilen utgaşdyrmagy, mehriban toprağymyza, güzel ýarymyzyň tebigatyna sevginiň kemale getirilmegi bilen baglanyşly meseleleriň mühim ugry hökümini kesgitlerini anladýar. Munyň özi paýgasly pederlerimizden döreden asylly ýörelgeleriniň döwrebap derejede üstürlýänini alamatlandyrýar. Ähli ýogarynyň barşynda mehriban arkadagymyz bugünkü asylly çäre gatnaşýan döwletler köşküniň okuwçylary bilen söhbetdeş boldy. Hormatly prezidentimiz okuwçylaryň hal ýagdaýy, olaryň okuwlarynyň gyzyklandy. Gutorjystan piran okuwçylarynyň haýdy käriň eýleri bolaslar gelýändigini, näme ardy üstegleriniň bardygyny sorady. Çağalar mehriban arkadagymda öz ýürek arzulary bar adyp, kimsi mugallym, kitapxanaçy, kimsi bolsa lukman, ykdysatçy, ýene birleri kompýuter işleri boýunça hünärmen bolaslar gelýänlikler barada gurrun berdiler. Salam edýär arkadaşym. Men döwletler köşküniň uçurumy Täçä Sumradowa. Men geljekde ykdysatçy bolmagy arzu edýärin. Mehriban arkadagymyza bir okana bar, bir dokany diýen paratatly atalar sözüni misal getirip, ýaşlara bu jümläniň manysyny düşündirmek bilen okap bilim almagyň, şonuň bilen birlikde de hünär öwrenmegiň insan durmuşynyň mazmunyny açyp görkezýänini bellädi. Munyň bolsa odaly bilen zähmet terbiýetini ele almagy, bu ýurda iýdigderli ihlas etmegi aýdynlygy bilen ýüze çykarýanlygy äşgärdir. Hormatly prezidentimiz zähmetiň esasana hünäri bolan höwesiň ýokary derejede bolmalygyna izin çekip, döwletler köşkünde terbiýelenýän gyýdlaryň ýene mamalalarymyzyň asyrlar aşyp gelýän el hünärine bolan höwesleriniň gyzyklandy. Arkadagy prezidentimiz ýaşlaryň wekin siňdirip, milli buýsanjymyza öwrülýän gymmatlyklary döretmelediklerini aýdyp, olara öwüt ünneglerini berdi. Gyýdlar gadymdan gelýän el hünäri dowam etmäge bolan höwesleri barada aýdyp, ýakynda paýtagtymyzdaky muzeýde bolup, hormatly prezidentimiziň käbesi Oglaba dejäniň elinden çykan nepis önümleri, tünnälik bilen örlen zorawy, ýynçylyk bilen edilen kurtýany synlap, olaryň özleri üçin nusgalykdygyny we Oglaba dejäniň elinden çykan nepis işleriň özlerini beýik işlere ruhlandyrýanlygyny uly buýsanç bilen aýtdylar. Ýaşlar döwletler köşkünde bilim terbiýe almak üçin ähli zerur şertleriň döredilendigini buýsanç bilen bellädiler. Hormatly prezidentimiz, men siziň howanlaryňyzdaky döwletler köşkünüň uçurumy Rowşan Mihalak, mehriban prezidentimiz, men geljekde muallim almak arzu etýärin. Biziň döwletler köşkümizde muallimlerimiň ählisi bizi mähirler bilen gorşap aldylar. Bize ýokary derejede bilim berdiler. Biz hem öz muallimlerimize meňzatymyzy eýler, mehriban prezidentimiz. Men geografi muallim bolmak arzu etýärin. Mehriban arkadagymyza ýaşlara öwüt ünneglerini bermek bilen durmuşda hemişe sagdyn durmuş ýerlerini eýermegiň, sport bilen iýdigderli meşgullanmagyň öýrenmekimdigini aýtdy. Bu ýurda döwletimiz tarapyndan döredilýän şertlerden ýerlikli peýdalanmalar. Hormatly prezidentimiz döwletler köşkünde terbiýelenýän ýaşlaryň durmuşda öz ornlaryny tapmaklary ugruna mundan meýlekde zerur tagallalaryň ediljekdigini bellädi. Mehriban arkadagymyz olaryň ilmidama ruh bilen bolmalydyklaryny, hemişe bilen sepkitleri nazarlamalydyklaryny aýdyp, mehriban watanymyzyň olaryň arkasynda dag ýar bolup duranlygyny, her bir işte zerur gollawyň beriljekdigini aýratyn bellädi. Tide durmuş garaşýa, öz ykbalyňyzy beýik we tutumly işler bilen berk baglanyşdyrmak, garaşdy diýarymyzyň şan şöhratyny hata belinde götürmek, ýyl günümizden bagtyar durmuş ugruna okamak, öwrenmek, dörejilikli zähmet çekmek uly bagtlar, awry mertebedir. Şoňa görä iriz watanymyzyň awadan geljegi üçin bilim, ilim, hünär almak, gurmak, döretmek, tutunýerli zähmet çekmek, ilmidama kämilligi ymtylmak siziň bilent borjuňyz we esasy maksadyňyz bolmalydyr diýip, arkadagy prezidentimiz ýaşlara wesiýet etdi. Döwletler köşkünde terbiýelenýän ýaşlar hormatly prezidentimiziň bilent ynamyny öýdejekdiklerini, watanyň wepaly oğul gyýdlary bolup ýetişjekdiklerini anladylar. Mehriban arkadagymyz, siziň taýsy tagallalaryň netijesinde biziň döwletler köşkümizde giň mümkinçilikler döredilen. Mehriban arkadagymyz, biziň ilimli, bilimli, giň dünýä garaýşly, watana wepaly ýaşlar bolup ýetişmegimiz üçin döwletler köşkünde ähli şertler döredip berýärsiňiz. Mehriban arkadagymyz, ähli köşküniň okuwçylarynyň adyndan siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli işleriň rowaç bolmagyny tüýsüremizden arzu etýäris. Hormatly prezidentimiz bugünkü çäre gatnaşýan ministrler kabinetiniň başlygynyň bilim, saglyk goruş, sport ulgamy boýunça gödäwçige diýen ornmasaryna hemde ýurdumyzyň bilim ministrine ýüzlenip, döwletler köşkünde terbiýelenýän çağalaryň hemme taraplaryň bilim terbiýe almagy, olaryň dünýä ilmine çoňur aralaşmagy hemde häzirki zamanyň özen tehnologiýalarynyň ussatlyk bilen baş çykaryp bilmekleri bilen baglanyşly meseleleri hemişe üns merkezinde saklamagy taşyrdy.
Bu ýurda edilýän tagallalar ýaşlaryň durmuş we zähmet ýoluny uly üstünlikleri gazanmaga, watanymyzyň hem taraplaryndan ösüne münasip goşant bolar diýip hormatly prezidentimiz bu babatda birnäçe görkezmeler berdi. Soňra döwletler köşküne terbiýelenýän çağlar mehriban arkadagymyzdan öýleri bilen ýadgarlyk surata düşmegini haýyş etdiler. Şu şahatlykly pursatda okuwçylaryň biri özlerinden goşgysyny aýdyp berdi. Joşar gowunlar joşar. Ediz arkadag bilen toylar toya ulaşar. Ediz arkadag bilen toprak tylla watan. Erteki illa watan. Kalbymyzda aýdym sen, şygyr sen dille watan. Aşka wadım ak baktım. 140 ýaşly paýtagtym. Aýdyň ýoluň geljegi, Aziýanyň merjeni. Öňe jan watan. Ediz mehriban watan. Bagtyar ömrümizde şirin şerbetin watan. Sağ ol ediz arkada. Sağ ol ediz howunlar. Siziň bilen hemişe bagtyar biz bagtyar. Hormatly prezidentimiz ýaşlara uly üstünlikleri arzu edip birden ugrady. Soňra döwletler köşküne terbiýelenýän ýaşlara arkada prezidentimizden ajaýyp sowgatlar gowşurly. Sağ ol ediz arkada. Sağ ol ediz howunlar. Siziň bilen hemişe şaşalar bagtyar. Sağ ol ediz arkada. Sağ ol ediz howunlar. Siziň bilen hemişe şaşalar bagtyar. Ähli halk ýory mukaddes toprağymyzda aýawly we ihlatly garaman beýany urly. Ýurdumyzyň ýaşaýjylary, talipler, okuwçylar, idara kärhanalaryň işgärleri ýory ruhulentlik bilen gatnaşdylar. Diyarımızın köp sanly täze guruluşlaryna da işler batly depkin bilen dowam etdi. Ýakyn wagtda şol binalar şäherlerimizi we owalarymyzy bedäp, olaň döwrap geçminiň gözelligini has artdyrar. Şuň ýaly ýagdaýda täzelenşi we ötüşiň badyny, iň oňat isleg arzulary we ajaýyp geljege, berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz tarapyndan öňde goýulan belent maksatlary üstünlikli ýetiljekdigine anamy öňüne jemleýän toplumlaryň işler aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly prezidentimiz daşgurşy goramaň, tebigaty aýawly garamaň, oň gözelligini we baýlyklaryny geljekki nesiller üçin saklap galmaň, Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurdygyny belledi. Biziň ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramatynyň 2030-njy ýyla çenli gün tertibiniň möhüm ähmiýetli ugury, adamlaryň abadan durmuşynyň möhüm şertleriniň biri hökmünde ekologiýa aýratyn ünslerliýe. Şu gödekki ähli halk ýory şäherlerimiziň arasylygyny, paýtagtymyzyň gözelligini artdyrmagy, özgörýän türkmen topragynyň ähli kunjaklaryny bagy osanlygy öwürmäge gönükdirilendir. Döredilýän tokoy seýilgäk toplumlary ýurdumyzyň ekologiýa howpsuzlygynyň, milletiň awadançylygynyň hemde sagdanlygynyň möhüm şertidir. Türkmenistanyň amala aşyrylýan giň möşürli we ähmiýeti boýunça deňi taýyp bolmadyk işlere ýurdumyzyň ähli ýylaty gatnaşýar. Tutuş dünýä Türkmenistanyň ekologiýa meseleleriniň kimde tutuş adamlar üçin äwrt uly ähmiýeti eýe bolan daşgurşy gormak baradaky wajyp meseleler çözmäge sallamly goşunt goşýanlygyny ikrar etdi. Muňözi ilkinji nowatda howanyň üýtgemegi, ýer-suw serişdelerinden rejeli peýdalanmak, çölleşmäge garşy görüşmek, ýerliň zaýlanmagynyň öňüni almak, deňiz gurşawyny kimde hazar deňdiniň biolog köpdürligini goramak we beýleki möhüm meseleler bilen baglanşyklydyr. Köpçüliklerin ýowar aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Ajaýyp tebigat, daş töwerege ýalkym saçýan owadanlyk, ýokary galkynşa wetlenen işler ýurdumyzyň ähli ugurlaryna ötüşleriniň özdeşli beýanyny urly. Häzirki döwürde tebigaty aýawly çemeleşmek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Milli we ähli derejede de ekologiýa howpsuzlygynyň üpçün edilmeginiň bähwidine, ýurdumyzda şäherleň we owalyň töwereginde ýaşyl dowlaklyň döredilmegi, gözegine tutulýan uzak möhletliň bagy osanlygy böremek maksatnamasy üstünlikli durmuşa geçirilýär. Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutdawlar bilen tanış edýäs. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň alhydratyňyzda hemde Türkmenistanyň dogonlyk halkyna mukaddes orada bayram münasibetli mähirli gutdawlarmy we iň gowy arzulaýan. Beýik bir wardan siziň alhydratyňyzda berk şan saglyk, bagtyarlyk we rowaşlyk bilen inniki mukaddes orada bayramyna ýetirmegini, siziň dostlukly ýurduňyzda bolsa gülläp ötüş we öňügdüşligi eçilmegini dileg edýän. Siziň alhydratyňyzda çäksiz hormat goýmak bilen iň gowy arzuwlarym kabul etmeňizi haýyş edýän. Bashar al-Assad, Siriya Arab Respublikasynyň prezidenti. Bu todo şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow
mukaddes Orada bayramyny natip etdi. Tunisin halkynyň adyndan hemde hut öz adymdan mähirli gutdawlary sizin alykedarsyňyza berkjan saglyk. Bagyt hemde Türkmenistanyň dowulnyk halkyna dowamly gülläp ötüş we özgörüş bardaky iň oňat arzuwlaryny beýan etmek meniň üçin uly hormatdyr. Goý beýik bir var sizin alykedarsyňyza we Türkmenistanyň dowulnyk halkyna bolşuluk, gülläp ötüş we rowaşlyk bilen inniki mukaddes Orada bayramyny ýetirsin. Hemde biziň ýurtlarymyň arasynda hyzmatdaşlygyň ösme we halklarymyzyň öýdary behbetler üçin ýakly musulman ümmetynyň arasynda raýdaşlygyň we dowgunlyk gatnaşyklarynyň berkeme ordunaky tagalalarymyza gollap bersin. Kais Said, Tunis Respublikasynyň prezidenti. Şuun Sal ulgam arkaly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrışynyň 14-nji maksady geçirildi. Onu hormat prezidentimiň alparyan siýasatynyň iler tutulýan orlaryna hemde ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk binýadan döwrwaplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnama laýyklykdy. Täze kanunlaryň we kadylaşdyrjy hukuk namalarynyň bir näçesi kabul edildi. Maksady gatnaşmak üçin käbir ministrlikleriň we pudoklaryň dolunýarçylaryň ýolbaşlary, köpçülikleriň habarlaşdyrjylaryň wekilleri çağıryldy. Gün tertibine laýyklykda deputatlaryň garamagyna Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda hemde garaşda Türkmenistanyň watan gorugçy taýatly Türkmenistanyň ýubiley medalyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanunlarynyň taýtlamalary hödürlenildi. Şanly sene watanymyzyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy münasibetli bu hormatly syýralary ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we medeni ulgamlaryna uly üstünlikleri gadanan raýatlarymyz münasip bolar. Döwlet hususy hyzmatdaşlygy hakynda kanunyň taýtlamasy aralyk maslahatlaşylaryna gyzyklanma bilen pikir alşarly. Soňky ýyllarda ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi saýlaşykly ösürmek, telekeçiligi hususy başlangyçlary hem taraplaryň gollamak üçin amatly hukuk, ykdysady we maliýe şertleri döretmek boýunça uly işler amala aşyryldy. Şol işleň hataryna salgyt ulgamyny kämilleşdirmek, telekeçiligi işini hasap almagyň hemde güwälendirmegiň tertibini ýöneköýleşdirmek, ýeňillikle karlaşdyrmak bar. Şu ýyl bolsa hormatly prezidentimiň milli parlamentiň öňüne goýun möhüm wezipeleriniň hataryna täze kanunçylyk namalaryny kabul etmek hemde hereket edýänlerini kämilleşdirmek işleri durýar. Olar bazı ykdysadyýet şertlerini, pudoklaryň netijelerini ýokarlandyrmagy, dünýä ykdysady geňişligine işen goşulmagyna, raýatlanyň telekeçilik başlangyçlaryny, ýurdumyzyň kampaniýalarynyň maýy goýum işçiligini gollamagy gönükdirlenir. Şunuň bilen baglykda döwlet hususy hyzmatdaşlygyň hukuk binyadyny, onu amala aşyrmagyň usullaryny kesgitleýän hemde döwlet hususy hyzmatdaşlygyň taýtlamasyny taýýarlamak, amala aşyrmak işinde ýüze çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirgen täze kanun möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Maddi, mali, intellektual, almatenki we beýleki terişdeleri birleşdirmek, behwitliň we töwekelçilikliň deň aramlygyny öpçün etmek, düzümüň desgalaryny ösürmek boýunça taýtlamalary, meýilnamalary hemde maksatnamalary amala aşyrmak üçin budjetden daşar çeşmeleň terişdelerini çekmekde hukuk şertlerini döretmek bir etminamanyň maksatlarynyň biridir. Umuman döwletiň we hususy hyzmatdaşlygyň arasynda gatnaşyklar, hususy telekeçilik milli ykdysadyýetimizi döwrwaplaşdyrmagy, diversifikasiýa ýoly bilen ösürmägi, halkary ölçülerine kybap gelýän önümleri öndürgen, döwrwap önümçilikleri döretmägi, ýurdumyzyň eksport kuwwatyny artdyrmagy işçiň gatnaşmagyna ýardam etmelidir. Soňra deputatlaryň garamagyna bilim hakynda rejelenen görnüşi, Türkmenistanyň kanunynyň taýtlamasy hödürlenildi. Olar öz çykyşlaryna milli liderimiziň alyp barýan döwlet ýaşlar siýasatynyň esasy urlaryna öňe çekdiler. Şol siýasatyň baş maksady ýaş netliň saýlaşykly ösmegini, döwrewap bilim almagyny öpçün etmek, watançylyk ruhuny terbiýelemek, watana bolan söýgüni artdyrmak bolup durýar. Häzir ýurdumyzda kompýuterler, okuw tehnik enjamlar, interaktiw we multimedia tehnologiýalary bilen öpçün edilen dürli okuw mekteplerini gurulşy dowam edýär. 12 ýyllyk mektep bilimine geçilmegi, ilmiň we okuwyň innowasion usullarynyň bilim berilişine ornaşdyrylmagy, awrayly halkara olimpiadanyň ýeňjileriniň sanyny artdyrmagy, dünýäň iri ilim bilim merkezleri, halkara guramalary bilen gatnaşyklary geňeltmäge ýardam etdi. Munun şeýle bolmagyny ykdysadyýetiň esaslary, nusgalaşdyrma we grafika, maglumat kommunikasiýa hemde innowasion tehnologiýalary, Türkmenistanyň meden mirasy, dünýä edebiýat sapaklarynyň esasy dersleri bilen bir hatarda sapaklaryň tertibine goşulmagy ýardam etdi. Şunuň bilen baglykda bilim hakynda kanunyň rejelenen görnüşiniň ähmiýeti belenildi. Ol bu möhüm urda gatnaşyklaryň hukuk esasyny hemde döwlet siýasatynyň ýörelgelerini, bilim ulgamynyň maksatlaryny, wezipelerini hemde onuň işini dolandyrmagyň guramaçylyk esaslaryny kesgitleýär.
Bilim almağa bolan hukuk adamın esasy we ayrılmaz konstitusiyon hukuklarynyň biridir. Jemgyýetiň ruhy, durmuş, ykdysady we meden taýdan ösüşiniň büniýady hasaplanýan bilimin kämilleşdirilmegi Türkmenistanyň ösüşiniň esasy orundydy. Biziň ýurdumyzda ýaş nesli terbiýelemek, bilim bermek ulgamy milli hemde umumy adamzat ruhy, ahlak, medeni we durmuş gymmatlyklaryny hemde türkmen jemgyýetine kabul edilen adamyň jemgyýetiň hemde döwletiň bähwidine özüň alyp barmagyny düzgünlerini, kadalaryny esaslanandyr. Soňra parlamentarlaryň garamagyna firma atlary hakynda kanunyň taslamasy hödürlenildi. Çykyş edilen beýleşýärlik häzir hormatly prezidentimiziň sebitleri batly depkinler bilen senagatlaşdyrmak, owa hojalygyny, kiçi we orta telekeçiligi ösürmek, şeýlekem intellektual eýetçiligiň hukuklaryny goramak boýunça başyny başlan giňerimli maksatnamalary üstünlükli amala aşyrylýar. Degişlikde dürli guramaçylyk hukuk görnüşleri bolan täze kärhanalaryň şol sanyny hususy firmalaryň we kompaniýalaryň sany artýar. Umuman bulan hemmesi täze kanunçylyk namasynyň derwaýyslaryny şertlendirýär. Ol Türkmenistanyň telekeçilik ýuridik taraplaryna firma atlary dakylanna bildirilýän talaplary kesitlige, olaň hukuklaryny goramakda ýüze çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirge. Şeýlekem deputatlar konteynerlere değişli gümrük konvensiýasyna goşulmak hakynda, konteyner goruny geçirilen we halkara daşamalaryna ulanylýan konteynerler üçin gümrük düzgüni hakynda konvensiýasyna goşulmak hakynda, Türkmenistanyň döwlet ýyllary hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeleri goýmak hakynda, Türkmenistanyň watan gorugçysy ýen hormatly adynyň düzgün namasyna we döşe dakylýan nişanynyň ýazgytyna goşmaça we üýtgetmeler girilmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler girilmek hakynda, döwlet ýergurlyklary üçin hareketler bilen üpçün etmek, işleri ýerine ýetirmek, hyzmatlar etmek boýunça bäsleşikler hakynda, Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler girilmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalar girilmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna goşmaçalar girilmek hakynda, balyk tutmak we sowun biýadok serişdelerini gorap saklamak hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaçalar girilmek hakynda, migrasiýa hakynda Türkmenistanyň kanunyny goşmaçalar we üýtgetme girilmek hakynda kanunlaryň taslamalaryna teretdiler. Maslahatda şu resmi namalar bilen bir hatarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň desuryny tasdiklamak hakynda, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň diwanyny guramagy we onuň işiniň tertibi hakynda düzgün namany tasdiklamak barada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň kararlarynyň taslamalaryna gararly. Şeýlekem maslahatyň dowamyna guramaçylyk meselelerine seredildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň nowbatdaky maslahatynyň garamagyna gerilen kanunçylyk namalarynyň taslamalary bir agzdan makullanyldy we kabul edildi. Maslahatyň ahyryna Milli Parlamentiň deputatlary bu hukuk resmi namalarynyň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň kanunçylygynyň hereket edýän ulgamynyň üstüni ýetirip, arkada prezidentimiziň edip watanmady durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeler ýoly bilen öňe ilerletmek boýunça öňde goýun wezipelerini çözmäge ýardym etjekdigine önam bildirdiler. Şuun Halkara Gatnaşyklary institutyny Mehriban arkadamyzyň Akşekerim Aşgabat adly täze neşriniň rus dilini tanışdyryş dabarasy boldy. Oňa halkara guramalaryň ýurdumyzdaky wekilleri, Türkmenistanyň ilçihanlaryň ýolbaşlary, talip ýaşlary hemde köpçülikden habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiň Akşekerim Aşgabat adly täze kitabynyň rus dilindäki tanışdyryş dabarasy hasy täsirli boldy. Davranyň başyna gatnaşyjylar ýüri togurolan sergä tomoş etdiler. Bir ýerde neşir önümleriniň, surat eserleriniň görkezilmegi oň gatnaşanlaryň ünsüni hasam özüne çekdi. Sergide ýurdumynyň gadanan üstünliklerim öz boşly beýan edildi. Akşekerim Aşgabat adly çuňur pekim paýhasy ýogurulan täze kitabyň rus diline neşir edilip, oň agdyr halkymyza sowgat edilmegi münasibetli Gahryman akadamyda gutluk sözler aýdyldy. Çıkışlarda Gahryman akadamynyň dana paýhasyndan dören täze kitabyň watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjen şäher Aşgabada bolan beýik söýgüni we buýsanjy barha joşdurýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiziň giň dünýä garaýşly paýhasyndan dören täze kitap, bagtyar nesillerimizi agdywirlik, watan söýjülik, insanperwerlik, halalyk ruhuny terbiýelemekde. Watandaşlarymyzy berqara döwletimiziň gülläp etmegi ugruna beýik işleri uklandyrmakda möhüm ähmiýete eýdir. Bular barada aýtmak bilen çykyş edenler, Gahryman akadamynyň Akşekerim Aşgabat adly täze kitabyna paýtatymyň tutuş dewletiň we dünýäniň ösüşindäki taryhy ähmiýeti, ajaýyp we özboşly binägärlik sunwaty, berqara döwletimiň çuňur oýlanşyk içeri we daşar siýasaty, türkmen halkynyň şöhratly taryhyndan şu günlere çenli agdywirlikde dostluğunlukda Aşgabaty ösdürmek ugrundaky merdany zähmet söýürlük hakynda çuňur manyly tesbirleriň jemlenendigine üns çekdiler.
Kitapda paýtagtymyzyň günnüzki we agşamky owadan görnüşlerinden düşürilen suratlaryň, şeýlede älemoşar öwüşgünni gözelliklere beslenen Aşgabatyň ajaýyp günjekleriniň suratlarynyň ýerleşdirilmegi oň ähmetini hasartyrýar. Milli liderimiz kitabyň başynda akyllar şahyrymyz Magtymuri Pragynyň şygyr tetirlerini ýüzlenmegi nusgulyk edebiýatymyzyň nesilleri baglanyşdyrýan uly güýjüni aýan edýär. Kitabı okan okucu häzirki zamanyň gurulşyk inženerçilik işleri, halmatlar ulugan babatdaky täze düşünjeler bilen tanyşyp bolýar. Ýurdumynyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýürekden süýgüsiniň jany misallar. Akşegerim Aşgabat adly täze kitap bolsa, paýtatymyň şany 140 ýyllyk münasibetli milli liderimiň halkymyza ajaýyp peşkeçidir diýilip aýratyn belenildi. Davranyň ahyrynda hormatly prezidentimiň adyna bir agazdan ýüzlenme kabul edildi. Türkmenistanyň halkara guramaları bilen hyzmatdaşlykda gazanýan üstünlikler gowonlarjylar. Paýtatymyza geçirilen maslahatda döwürmiziň belent wezipeleri ahral maslahatlaşyldy. UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň mejlisi geçirilip, oňa işçiň häsiýet mahsus boldy. UNESCO-nyň sanawlaryna medeniyet uruwançy Türkmenistanyň ködürnamalary, teklipler we ýerine ýetirilmeli işleri aýratyn ünsürli. Aşgabat şäherini UNESCO-nyň şäherleriniň görüjülük toruna girilmek babatda ýerine ýetirilen we edilmeli işler mejlisiň gün tertibine ýerdilen meseleleň biri boldy. Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerine UNESCO kafedrasyny döretmek hemde UNESCO-nyň mektepler assosiasiýasyna ýurdumyzyň umum bilim berýän orta mektepleriniň käbirlerini gerdmek babatyna ýerine ýetirilen we edilmeli işler mejlisiň içinden erşargyç bolup geçdi. Türkmenistanyň tebii ýadygärliklerini UNESCO-nyň sanawlaryna goşmak boýunça teklipler we bu uğurda edilen işlere de ünsürli. Milli toparyň mejlisine Türkmenistanyň hökümeti bilen UNESCO-nyň arasynda 2021-2023 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk etmek hakyndaky ähdnamanyň gözeplerini durmuşa geçirmek bilen uğurlar ketgitlenildi. Hormatly prezidentimiň başda durmagyna toýlarlaşýan diýarymyzyň ähli ýerine Türkmenistan parahatçylygyň anaşmaň watan ýylynyň her bir güni şadlyk şowkuny ýokary ruh bilen ötlenip, bagtyar raýatlarymyzyň kalbyna ýatançyk majak döwler döredýär. Ýurdumyzyň mermer paýtaty Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli hormatly prezidentimiň jewkur paýkasyndan dören Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp eser bolsa, bagtyar halkymyz üçin hakyky toý sowadyna urly. Häzirki wagtda merjen paýtatymyň şöhratly taryhyna, şuňky ajaýyp keşfini ölçüne alýan bu gymmatly eser bilen tanışmaklyk dawarlary ýokary ruh bilen öwetlenip dowam edýär. Ýurdumyzyň lewap hemde marwulatlarynda Gahrman arkadamyzyň Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp eseriniň tanışdyryş dawarasy bagtyar ýaşaýjylaryň ruhy dünýäsiniň galkynmasyna urly. Lewap welaýatynyň merkezi Türkmenabat şäherine ýerleşýän welaýat kitapxanasynyň öňündäki meýdançada Lewap welaýaty Türkmenabat şäheri häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň guramoklaryny hormatly prezidentimiziň paýhas ummanynyň dören arkada prezidentimiziň beýmeçleri aladalary we zähmeti bilen Merjen şäheri öwrülen mermer paýtatymyz Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy münasibetli okuwçylar köpçüligine gelip gowşan Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp kitabynyň tanışdyrylyşy dawarasy geçirildi. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň dörlük ýerde zähmet çeken bagtyar raýatlarymyzyň talip ýaşlan gatnaşmaklaryna geçirilen bu dawara münasibetli çykyp geplenler Aşgabat şäheriniň şöhratly taryhyny, halkymyzyň milli ýörelgelerini, Aziýanyň Merjen şäherine öwrülen mermer paýtatymyzyň häzirki ajaýyp keşfini özüne jemleýän bu bahasyna ýetip bolmajak eseriň ähmeti barada bu soňç bilen bellediler. Günnögürüň meşhury binagarlyk guruluşynyň şeýlede dünýäniň binagarlyk sunugatynyň naýwaşy nuskalaryny özüne jemleýän arkadagy Ak şäheri Aşgabat binalardyr, desgalary, seýlegäkleri, sow çuwdurumlary bilen dünýäni haýrana goýýar diýip çykyş edenler nygtap bellediler. Soňra dawara medeniýet we sunugat ustadlarynyň joşgunly çykyşlary bilen utgaşdy. Şowkunly çykyşlarda welaýatyň belli sunugat ustadlarynyň meşhur aýdymçylarynyň hormatly prezidentimiziň mehriban halkymyza baky berkarar diýarmyza watanymyzyň ýüregi hataplanylýan mermer paýtatymyza bolan çuňur söýgüsünden kemal tapan Ak şäherimiz Aşgabat baradaky aýdymlary zamanamyzyň ak bagtynyň boşlukçysy bolup alyslary ýaňsally. Arkada prezidentimiziň jowhur paýhasyndan dören Ak şäherim Aşgabat adly ajaýyp kitap bilen tanışdyryş dawrasyna gatnaşyjylar dawranyň
uluyatyn dowamyna bagtyar zamanamyz, nurany geljegimiz, çuňur manyly ajaýyp eserleri üçin arkadaky prezidentimize alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Mary Ulayat kitapxanasynyň Kaşaň binasynyň öňünde geçirilen tanıştyrış dawratyna Mary Ulayat we şäher häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiň deputatlary, jemgyýetçilik gurumlarynyň we ýaşy nesliniň wekilleri, bilim, medeniýet, saglyk guruş ulgamlarynyň işgärleri, talip ýaşlar gatnaşdylar. Davrada Mehriban Arkadamyzyň Ak şäherim Aşgabat adly kitabynyň Türkmenistan paragatçylygyň öňeşmän watany ýylyna döwletimiziň şanly garaşdyrylygynyň 30 ýyllygy, Ak şäherimiz Aşgabatyň 140 ýyllygynyň uly dawralar bilen toýlanýan ýylyna çap edilmegi halkymyz üçin uly bayramçylyk sowgudy boldy diýilip nykdaldy. Hormatly prezidentimiziň jogher paýhasyndan ýeti zekinden ilmi dörejliginden dören bu ajaýyp kitap watanymyzyň ýüregi bolan Aşgabat şäheri barada ören gyzykly we tesirli maglumatlary özüne jemleýär. Aziýanyň merjeni bolan Aşgabat şäheri Mehriban Arkadamyzyň öňden görjülükli siýasatlary, amal aşyrýan şäher gurulşyk maksatnamalary esasynda gün-günden ösýär, özgörýär. Aşgabat şäheriniň we oň köp sany döwür binalarynyň öz boşly aýratynlyklary bilen Guinnessiň rekordlar kitabyna girdilmegi halkymyzyň bu ak mermerli şäheri bolan bu ýytançlaryna hasam berende götürýär. Aşgabat şäheriniň şan şöhraty beslenen taryhy, bagtyarlyk döwrümizde batlyk adamlary bilen ösüşleri, oňmyň öwüşgünli binalary, hormatly prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabat adly kitabyny tesirli we giňişliň beýan edilýär diýip tanışdyryş dawratyna belenildi. Dawra gatnaşanlar hormatly prezidentimiziň ýeti galamyndan dören şeýle ajaýyp kitabyň dowamly bolmagyny arzulap, alparýan il halk we döwlet ähmiýetli işler üçin Mehriban Arkadamyza ýürek töründen joşup çykýan alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawaranyň dowamy vilayatyň medeniýet we sanat ustalarynyň, aýdymçylaryň birleşen tans toporlaryň ýürüte taýýarlanyp bayramçylyk çykyşlaryna beslenni. Bu ýerde belent kengde ýanglanan aýdymlar we ýerine getirilen tanslar bagtyarlyk döwrümizin şerin owazlary bolup dawra gatnaşanyň göwnüni galkındyrdy. Vilayatyň medeniýet we sanat ustalary özleriniň joşgyna aýdym sazly çykyşlaryna ýurdumyzyň şoňlan bir hatarda ak mermere beslenen Aşgabat şäheriniň batlyk adamlary bilen ösüşleriň waspyny ýetirmek Mehriban Arkadamyzyň halkymyzyň asuda bagtyar durmuşyny öpçün etmekde amal aşyrýan ruwaç işlerine ulan alkyş sözleri bolup ýanglandy. Ak ardy ulan amal aşýan şäheri ulan gözel Aşgabat şäheri barada döredilen aýdymlaň hoş owazy alyslary ýaňsaldy. Garaşda, kemişilik bir tarap diyarımızın çar kunjuna geçirilen şairler şungur many mazmuna aýratyn joşgyna we ruh weletdi wetlenýär. Munyň şeýledigini dürli mazmunna şairlerem aýdynlygy bilen suwd edýär. Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman senaty ministrligine Mehriban Arkadamyzyň karary bilen Türkmenistanyň ilatyň keselleri garşy göreşme ukybyny ýokarlandyrmak boýunça 2021-2025 ýyllar üçin milli maksatnama hemde ony amala asyrmak boýunça ýerine ýetirmeli şäherleriň meýnamasynyň tasdiklanmagy münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda gatnaşan Saglyk goraş ulgamynyň wekilleri ýerine ýetirmeli işleri aral maslahatlaşdylar. Maslahatda hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul edildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Demokratik Partiýanyň Fiýaty Geňeşiniň kärdaşa kılıçlarynyň Milli Merkeziň, Dinanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň, Magtumulady Naky ýaşlar guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Türkmenistanyň paragatçylyk gandasynyň müdiriýetiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen dawralar maslahaty işçi käset mahsus boldy. Maslahatda çykyş edenler baş bayramymyz bolan garaşdyrylmyň şany 30 ýyllyk gözel paýtagtymyz Aşgabatyň bolsa 140 ýyllyk toýuna barlayan şu ajaýyp günlerde şäherimiz barha gözelleşýär diýip belirdiler. Paýtagtymyzyň gözel keşfi ýüreklerde buýsanç duýgusyny döredýär. Gahlaman Arkadamyzyň beýik özgertmelerini netijesinde ösüşlere beslenýän paýtagtymyzyň halkara forumlaryň, ilmi maslahatlaryň geçirilýän mekanyny görülip, paragatçylyk söýüji ýurt hökmünde bugun dünýäde ikrar edilen Mehriban Arkadamyzyň tagallasy bilen agyrdy ularyň amala aşýan ajaýyp şäherini öwürlenligi uly buýsanç bilen belenildi. Şeýle maslahatyň dowamyna hormatly prezidentimize ähli işlerine üstünlikler ardy edildi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutyny dünýäniň dürli ýurtlarynyň ýokary okuw mekdepleriniň arasynda onlaýn arkaly geçirilen dowuşyk Aziýanyň merjeni seni Aşgabat diýilip atlanyrly. Ol Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemem watanymyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy münasibetli geçirildi.
Garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllygy hemem Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli Matmuradnak Türkmen Döwlet Uniwersitetinde bu ýokary okuw mekdebiniň Ilimler Akademiýasy we Bilim Ministrligi bilen bilelikde guramagyny ilim we innovasiýon ösüş arkaly ilmi işgärler taýýarlamak Türkmenistanyň milli ykdysadyýatynyň ösüşlerine badalygy atly ilmi usul maslahat geçerli. Murat Garif adynaqy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde bu ýokary okuw mekdebiniň ilkinji denanlar guramasynyň guramagyny 2 asyryň kurtösi Mährem ene keşdeti atly dawraly maslahat geçerli. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň guramagyny talip ýaşlaryň arasynda Aşgabat halkara hyzmatdaşlygyň mekany atly online zehin bäsleşe geçerli. Bu bäsleşige bir wagtyň özünde Ýagşygyl Kakayf adynaqy Halkara Newt we Gaz Uniwersitetiniň Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Kommunikasiýa Institutynyň talip ýaşlary gatnaşdylar. Döwlet Mehmet Azad adynaqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny tagzim tide kulli Türkmen käbesi atly maslahat geçerli. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna ýaş ýürekliň alhamyna Aşgabatyň merjen keşfi atly zehin bäsleşigi şanly senelere bagyşlandy. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay Milli Jemgyýetiniň ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher geňeşliginiň we Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň bilelikde guramagyna geçirilen maslahat döwrümizin derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmen Döwlet Maliýe hemem Türkmen Döwlet Ykdysadyýaty dolanyş institutlarynyň arasyndaky online maslahat bayramçylyk çäreleriniň üstüni getirdi. Daşary işler ministriniň Halkara gatnaşyklary institutyny berkararlyk etrap gaziýetiniň etrap häkimliginiň etrap polisiýa bölüminiň guramagyna geçirilen çäre arkadan ilhamy Ak şäherim Aşgabat diýilip atlandyryldy. Oğuzhan adynaqy Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetinde geçirilen bäsleşik şanly senelere bagyşlandy. Halkara insan perwer ilimleri we ösüş uniwersitetinde geçirilen çäre şanly seneleň dawarlary bilen utgaşdy. Şanly seneler münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýaty dolanyş institutyna geçirilen dawara uly ruhulentlik mahsus boldy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutyny Türkmen ara gatnaşyk agentligi bilen bilelikde ýokary okuw mekdepleriniň mugallimleriniň talipleriniň hemem önemçilik hünärmenleriniň gatnaşmagyny Türkmenistanyň kimra ara gatnaşygyny ösdürmek maksatlary we esasy wezipeleri atly ilmi önemçilik maslahaty geçerli. Ýagşygyl Kakayf adynaqy Halkara Newt we Gaz Uniwersitetine garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna bagyşlanan Aşgabat Türkmenistanyň Senagat merkezi atly çäre geçerli. Türkmen Umumy Uniwersitetiniň dawarada şanly seneleň ähmiýeti beýan edildi. Murat Garif adynaqy Türkmenistanyň Lukmançylyk Uniwersitetine geçirilen çäre ähmiýetli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistan paraxaçylygyň we anşmagyň watany ýyly. Garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygy, Aşgabatyň 140 ýyllygy, Aşgabat şäheriniň gonu münasibetli Türkmenistanyň ilim we bilim işgärleriniň, kärdeşler arkalaşygynyň geňeşiniň, Döwlet Mehmet Azad adynaqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryny ýer ýüzüniň ýaraşygy Aşgabat, Jan Aşgabat atly aýdymsaly söhbetli dawra geçirildi. Dawarada gahrman arkadaşymyzyň ýol başlygynda Mähriban diýarymyzyň gadynyň beýik üstünlikleri, öňde durýan wezipeleri barada buýsunçly gurrunlar edildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna şanly seneler münasibetli geçirilen bayramçylyk çärelerem uly ruhulentlige eýe bolup belenten dawralandy. Oňa bu ýokary okuw mekdebiniň professor mugallimleri we talip ýaşlar gatnaşdylar. Ýagşygyl Kakayf adynaqy Halkara Newt we Gaz Uniwersitetine geçirilen dawara şanly seneleň hormatyna bagyşlandy. Aýdymsalarda watanymyzyň ösüşleri, hormatly prezidentimiziň beýik özgertmeleri beýan edildi. Şanly seneler münasibetli Içeri işler ministrliginiň guramagyna geçirilen dawara ýokary ruhulentlige beslendi. Türkmen Oba Hojalygy Institutyny Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy münasibetli garaşdy watanyň merjen şäheri Aşgabat ýaşlaşdyrjy merkez ratly aýdymsaly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Dünya Türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň agdalarynyň ak buğdaýy, paxtasy zeminüstü zynaty, bahasy waýlygydyr goňjy we dewatly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna Oba hojalyk toplumynyň işi hünärmenleriniň we partiýa agdalarynyň gedelençleri milli mirasymyza öz bolşly siýasata urildi. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň we Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň bilelikde guramaklaryna maslahat arkadagyň käbesi nesilleri görelli diýilip atlandyryldy. Kärdeşler arkalaşyklarynyň bilim merkeziniň we zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklarynaky sanly ulgamyň batlyk adamlary atly maslahat işen häsiýete betlendi. Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň guramagyna arkadagy Gülle Ebesiýan Bagy şäheri Aşgabat atly aýdymsaly maslahat geçirildi. Berkararlyk etrap häkimliginiň ýaşlar guramatynyň berkararlyk etrap geňeşiniň bilelikde geçiren çäresi miras düýrümez, şu günümez we ertirimiz diýilip atlandyryldy.
Aşgabat Lukmançylyk orta okuw mektebinde Akşeherim Aşgabat ady bilen aýdym talim medeni çäre geçirli. Amalkekel Fadnak Molumçylyk mektebinde geçirilen çäre üren täsirli boldy. Aşgabat şäheriniň baş bilim müdürliginiň guramagyna geçirilen çäreler ýokary galkynça eýe boldy. Türkmenistanyň jemgyçylyk guramalarynyň merkezinde Bilim Ministrligi Türkmenistanyň Parakatçylyk Gadynatynyň müdiriýeti Matmulla adynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeş tarapyndan ýurdumyzyň umumy bilim berýän mektepleriniň 4-11 sınıflaryny okuyan okuwçylarynyň arasyna yglan edilen parakatçylyk çağalaryň fitatly dörejçilik bätleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Paýtagtymyzdaky Bagır Medeniýet öýünde merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň we bilmeýin etrap medeniýet öýleriniň guramagyna görellidir edebi, ýörelgedir edene ady bilen wagt netigat şähereti geçirildi. Merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyna arkadagyň sungaty sen Aşgabat ady bilen dörejçilik duşy geçirildi. Aşgabat şäheriniň 14-nji saglyk öýününe geçirilen şäher bayramçylyk dawaralary bilen utgaşdy. Türkmen Awtologlary Agentligine görellili türji we etleşiginiň ýeňjilerini tiýlamakda barasy bayramçylyk çäreleriniň üstün ýetirdi. Ahar vilayet häkimliginiň Dinanlar Birleşiginiň Ahar vilayet bölüminiň guramaklarına Keramatdyr Kamil Sungat diýen at bilen aýdym saly dawaraly maksat geçirildi. Şahane seneler münasebetli Ahal Vilayet Adalet Bölümü, Vilayet Prokuraturası, Vilayet Aklawjylar Kollegiyasi, Vilayet Kadeti, Polisiýa Müdürligi şeýle-de Ahal Vilayet we etrap ýaşlar guramalar tarapyndan maksat geçirildi. Demokratik Partiýanyň Balkan Vilayet Komitetiniň guramagyna çäre şahane seneleriň üstün ýetirdi. Bayramçylyga başlany Balkan Vilayet Türkmenmaşy, Balkan Awa şeger kadetläriniň guramaklaryna geçirilen çäreler işe häsiýet etdi. Daşawy serket birikmesiniň guramagyna geçirilen çäre şahane seneler bilen bagly boldy. Daşawy vilayet kadetiniň guramagyna geçirilen çäre ähmiýetli tarapdan häsiýetlendi. Seýtnalar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Molumçylyk Institutyny arkadaň dünýäde bolan sungaty sen Aşgabat ady bilen dawaraly maksat geçirildi. Lewap vilayet Türkmen Awa şäher kadetleriniň geçiren çäreleri bayramçylyk dawaralaryna öz boşlugy uşaýdy. Mar vilayetiniň Garagomy etrap häkimliginiň we etrap medeniýet bölüminiň bilelikde guramaklaryna geçirilen bayramçylyk dawarasy täsirli boldy. Şahany bayramçylyga başlanyp Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyny, Mar vilayet sport we ýaşar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyna maksata işin häsiýet mahsus boldy. Hormatly anlaryň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 22-nji maýda saat 20-den 23-nji maýda saat 20-nji boljak habarda Türkmenistanyň Howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyna az bulut hawa bolup günni ordan tiýde sekundy 9-14 metr käýerlerine 17 metrçe ýetýän şemal ufer hawa gejetine 24-29 gradus maýl. Günnüdüne 34-39 gradus issy. Kenarky taraplaryň bolsa 32-37 gradus issy bolar. Ahal welaýatyna az bulut hawa bolup günni ordan tiýde sekundy 8-13 metr ýetýän şemal ufer hawa gejetine 19-24 gradus maýl. Günnüdüne 33-38 gradus issy bolar. Mar welaýatyna açyk hawa bolup Demirhazyk günni ordan tiýde sekundy 7-12 metr ýetýän şemal ufer hawa gejetine 15-20 gradus maýl. Günnüdüne 32-37 gradus issy bolar. Lewap welaýatyna az bulut hawa bolup Demirhazyk günni ordan tiýde sekundy 8-13 metr ýetýän şemal ufer hawa gejetine 15-20 gradus maýl. Günnüdüne 32-37 gradus issy bolar. Daşawd welaýatyna az bulut hawa bolup Demirhazyk günni ordan tiýde sekundy 9-14 metr ýetýän şemal ufer hawa gejetine 17-22 gradus maýl. Gündüzine 32-37 gradus issy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup günni ordan tiýde sekundy 8-11 metr ýetýän şemal ufer hawa gejetine 20-22 gradus maýl. Gündüzine 35-37 gradus issy bolar. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 23-nü magnit hadisasynyň gowşok täsirinde saklanan arşylýar.
Ediz vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurynyň hadydan alty göterim artma bilen baglanyşykly, howa şartlarynyň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýan bassyna, howanyň derejesini üýtgeýäni nazar alyp, basla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeleşler, bu düzümleri berk berje etseňiz, ýylyň isteni bassyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýalyk döwrüne aty watanymyza Türkmenistan ýakly babatlarda tüşeretsenýär. Nähili şoňa dönne bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş tawaň